Assalamualaikum diýganlar. Bugunky günde biz Monbekov aýlyna gelgenbiz. Monbekov aýlyga piyazlar görgeni geldik. Piyazlar ojamna çıgyp başladypdyr. Mına örtasaňar. Piyazlar çıgyp başlady. Bul jer kança hektar jer deseňer, bul jer 15 hektar. Oşo maldar turgan jaktan başlap mına Makege çeyin. 15 hektar jer polny piyaz ekilgen. Uşul jerde nemesine dary bergeni keldiňer deseňer, biz piyazlardy oto çöbe menen kurtuna dary bergeni gelgenmiz. Huda kalasa 2025 yıl 9 oktyabr bugunky günde. Huda kalasa bir juma 10 günden keyin sizler bilen effektini bölüşöz. Köp videolarymda aýdyp otam. Köp bir juma 10 günden keyin effektini bölüşöz dep. Birok tilekке karşı öte köp yerlerge barıp nemelerdi körсөтө alбай kalatam. Effektin nege degende wagt bolbay atat. Munago jerge dagы Jumaka özüz akaz bolup kaldı. Budaybek dosum bolat. Şul dosum akam ekөө çakırganına geldim. İşleri taştap bardık işte. Şul jer 15 hektar piyaz eken. Buda kalasa rezultatını koldan kelişçe sizler bilen bölüşöz. Sizler bilen Şehzat Beknazarov, agronom. Assalamu alaikum.